Türkmenistan'ın Senagatçılar ve Telekaçılar Birleşmesi'nin sergisinin novatdaki gününü işçilik aydın yüze çıktı. Sergi yurdumuzun dörlü uğurlardaki üstünlüklerinin öz boşlu beyanıdır. Türkmenistan'da telekeçilik ulgamyny hemme tarapdan ösdürmek, döwrewap bazar usullaryny giňden ornaşdyrmak hasabyna onuň ornuny giňeltmek, hormatly prezidentimizden alyp barýan durmuş ykdysady siýasatynyň esasy uğurlarynyň biridir. Serginiň baş maksady kiçik we orta telekeçiligi ösdürmekdäki üstünlikleri, hemme mümkinçilikleri, düýpli özgörtmeleri, onuň innowasion binýadyny esas zat bolsa, döwletiň we hususy bölen hyzmatdaşlygynyň netijeligini açyk görkezmekden ibaretdir. Şol hyzmatdaşlygyň ödününde bolsa edi diýärmidi. Mundan beýlekde gülledi ösürmek wezipesidir. Döwlet başlarından ykdysady strategiýasyna laýyklykda milli ykdysadymyzy senagatlaşdyrmakda hemem dünýä bazaryna bäse şu ukyply önümleri öndürmekde telekeçilige aýratyn orun berilýär. Bu çäräniň geçirilmegi Türkmenistan parahatçylyk we anaşman watan ýylynda aýratyn man mazmuna eýe bolýar. Döwlet başlarından kiçik we orta telekeçiligi gollamak siýasatyny dowam etmek bilen telekeçiler üçin yer böleklerini bermeň düzgünni, qarz, gümrük we sowda amallaryny ýeňilleşdirmek barada görkezme berildi. Sewitlerde erkin ykdysady zorluklary döretmeň işçileşdirilmegine ul ünsürlýär. Bu çäreler kiçik we orta telekeçiligi gollamak boýunça 2018-2024 ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň ýygyderli amala aşyrylmagynyň çäklerini durmuşa geçirilýär. Bu maksatnama Türkmenistany telekeçiligi işçileşdirmek arkaly ykdysady we durmuş ösüşiniň ýokary depkinlerini öpçün etmäge gönükdirilendir. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň döredilen gününden bäri döwlet hususy telekeçilik gatnaşyklarynyň üstünligine we geljeginiň ullugyna şaýatlyk edýän ýeri tassamalaryň ençemesi amala aşyryldy. Hormatly prezidentimizden alyp barýan giň halkara hyzmatdaşlyk siýasaty telekeçilere dünýäniň durly ýurtlarynyň işewur toparlary, halkara işewurlyk düzümleri bilen özara bähitli gatnaşyklary işçiň ösürmäge mümkinçilik berýär. Bu bolsa ýurdumyzyň dünýäniň ykdysady ulgamyna goşulmagyna, hemem hojalygy dolandyrmaň öňde barjy usullaryna geçmäge ýardam edýär. Häzirki wagtda bu maksatnamalar üçin sany tehnologiýalar giňden ulanylýar. Ýurdumyzyň işewurlyk birleşigine döwlet tarapyndan maksada gönükdirilen kömegiň berilmegi hormatly prezidentimizden alyp barýan beýik işleri bilen gönnün-göni baglanşyklydyr. Hemem milli liderimizden ykdysady siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň sowutnamasydyr.